Salam dostlar, bizim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizim bu ilk temamız COCA-COLA. COCA-COLA, yani bu hemmemizin bilişimiz ýaly COCA-COLA kampanyası tarapyndan öndürilen gazly alkogolsuz içkidir. COCA-COLA 1886 ýylyň 8-nji maýyna Atlanta'da Amerikan Konfederasiýa goşunynyň öňküýşgär farmasevt John Pemberton tarapyndan oýlanyp tapyldy. Käbir maglumatlara görä, COCA-COLA'nın reseptini John Pemberton $250 bir daýhandan satyn alanyny aýdylýar. Täze içkiniň ady we hutsuwat logosy John Pemberton'ın buhalteri Frank Robinson tarapyndan oýlanyp tapyldy. Bu içki Kuba we Demirel Koreýadan başga dünýäniň ähli ýurtlarynda resmi taýdan satylýar. Käbir statistikalara görä, ýer ýüzüniň 94% ilaty iň bolmanda bir ýerde COCA-COLA markasy barada eşitlenir. İlkinji COCA-COLA'nın düzümi coca ýapragynyň 3 bölümden ibaratdy. 1859-njy ýylda Albert Näme bu ýapraklary izolasiýa etdi we oňa kokain diýip ad berdi. Alınan içki nerv ulanynyň bozulmalarynyň öňüne sterişdesi hökmünde bir derman patentleşdirildi we Atlanta'daky iňul şäher dermanhanasynda satylyp başlandy. Şeýle Pemberton COCA-COLA'nın ejizlik hem bejerýändigini öňe sürdi. Şol döwürlerde kokain gadagan madda däldi. Şonuň üçin kokain erkin satylýardy we köplenç alkogolun ýerine içkilerde lezzet bermek üçin goşulýardy. Ilki bile bu içkini günde ortaça 9 adam satyn alýardy. Birinji ýylda COCA-COLA'nın satywy hiç ilgi ýerdeji getirmedi. Emma kem-kemden COCA-COLA'nın meşhurlugy artdy we satywyndan ýerdeji getirmäge başlady. 1888-nji ýylda Pemberton içki öndürme hukugyny satdy. 1892-nji ýylda telekeçi Asa Kantler bu içkini häzirem öndürýän COCA-COLA kampaniýasyna esaslandyrdy. 1894-nji ýyldan başlap COCA-COLA çyşelerde satylyp başlandy. 1902-nji ýylda umumdan şu $120 bolan COCA-COLA ABŞ'de iň meşhur içkiä öwrüldi. 1890-njy ýyllaryň ahyrynda jemgyýetçilik pikirleri kokaina garşy çykdy we 1993-njy ýylda New York Tribune gazetinde uýrançylykly makala peýda boldy. Bu makalada şäheriň garip ýerlerindäki gara adamlaryň arkeologlara hüjüm etmeginiň esas sebebi gara adamlaryň COCA-COLA'ny içip hüjüm etmesi. Çünki COCA-COLA'nın düzümünde kokainin bolmagy we bu wakada ähli zadyň günäkäri COCA-COLA içip ýazylandy. COCA-COLA 2005-2010 ýyllarda halkara gözlügi Interbranding ratinginde dünýäniň iň gymmat markalarynyň biri hökmünde ikrar edildi. Häzirki wagtda COCA-COLA dünýäniň iň uly 84 kampaniýasy diýip hasap edilýär. 1978-nji ýyldan başlap COCA-COLA kampaniýasy FIFA we futbol boýunça dünýä çempionatyna sponsorlyk başlady. 2017-nji ýyl boýunça COCA-COLA'nın jemi gazanan puly 32 milliard Amerikan dollaryna barabardy. Emma bu 2012-nji ýylda 48 milyon Amerikan dollaryna deňdi. Görüşüňiz ýaly COCA-COLA'nın her ýylky girdeçisi ýuwaş-ýuwaş düşüp gelýär. COCA-COLA'nın düzüminiň güzliğindeni hemmemiz bilýändir. Bu kampaniýa bu syry 134 ýyl saklap gelmegi başardy. Dini kadam tarapyndan bilinýän bu syr hatta kampaniýanyň beýleki işgärlerine hem berilmeýär. Bu ýagdaýdan çeýlen hiç çıkarıp biler. Hiç kim näme edeceğini bilmeýär.